Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyň web saýtyny iň köp okuranlaryň başyny 60 golay öňkü wan tutsaw Türkmenistanyň o wan sany gaýdyp geldi diýen atlan çap edilen habar çekýär. Öňkü wan tutsaw türkmen türmelerini mundan 40 ýyl öňkü eti gaýnadyp berýärler. Demirgalyk Kiprdaky türkmenler ýene de protest geçirdi. Lewapda Milli Howpsuzlyk Ministrligi buğday garagulýar. Berdimuhammedow valyuta amallarına gaýtadan heretmegi tapşyrdy. Balkanna we Lewapda dollaryň narhy 23 manatdan aşdy atlan çap edilen habarlar hem bu hepde iň köp okuranlaryň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny koronavirus näsagyny hasaba almadyk Türkmenistan oňa garşy göreşýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Marda pulsuzlukdan kösenýän ilat emläklaryny deger-degmerini satyp başlady. Türkmenistan 2021-nji ýylyň döwlet budjetini ödýär. Synçylar onuň ýene kagazda galjagyny saklaýar. Lewapda Milli Howpsuzlyk Ministrligi buğday garagulýar. Türkmenistanyň netijesi häkimiýet ilaty protesti tekleýär diýen atlan çap edilen gepleşikler hem bu hepde iň köp dinlenenleriň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Istanbuldaky türkmenler Türkmenistanyň hökümetine nägilelik bildirip protest geçirdiler diýen atlan çap edilen video çekýär. Azat adylygy, raýat raýdaşlygy Russiya Abbasat atlan ventilatorlaryň ulanylmagyny togtatdy diýen atlan çap edilen videolar hem köp görüldi. Şeýle-de web saýtymyza girenler türkmen görnüşleri 19-njy hepde atly fotosergimizi köp görüpdirler. Bu hepde Azatlygyň okuwçylary Demirgalyk Kiprdaky türkmenler ýene protest geçirdi. Lewapda Milli Howpsuzlyk Ministrligi buğday garagulýar diýen atlan çap edilen habarlara, maglumatlara öz reaksiýalaryny bildirip pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanyp öz pikirleriňizi aýtmagy, ýazmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini ykdysatçy Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýberdi Orazow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň 2021-nji ýyly niýetlep düzýän budjeti, döwlet budjeti barady. Hudaýberdi görüşmede ýaly Türkmenistan dünýä ýurtlaryny, dünýäniň hatda ösen ýurtlaryny hem umuman ykdysady meselede aljarydan koronavirus pandemiýasynyň soňky ýyly döwlet budjetini taýýarlaýar. Ikinji tarapdan koronavirus pandemiýasy bilen baglykda dünýäde ykdysadyýatyň ösüşi juda haýyrlady, energiýa bahalary juda aşağı gaçdy. Indi şu ýagdaýda Türkmenistanyň döwlet budjetini siz nähili gödeňine götürýäňiz geljek ýyl üçin? Ilaty goramak üçin döwlet budjeti nähili düzülmeli? Öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşsaňyz. Öňkü ýyllarda göýberilen ýalňyşlyklardan nädip saplanmaly şonuň bilen birlik? Görýäňizmi, Türkmenistanyň budjeti dogrusyny aýtsa kagaz ýüzünde köpleýär. 91-nji ýyldan soň da 91-nji ýyldan soň hiç wagt Türkmenistanda hökümet bolmady da bir ýurdun halkyň aradasyny edýände. Şoň üçin hiç wagt bir hakyky bir budjet düzülüp hakyky halk üçin şonu halkyň aradasyny edip düzgün bir budjet hiç wagt bolmady da. Şoň üçin onu beýçoklardan wagtda şoňa fiskalçylyk ýa-da şu bahalar gaçyzlar dowrdan bir dünýäde ýörýär da ýöne Türkmenistanda halkyň ýagdaýy bir gowusyn ýa-da şoňa kredit hökümet ýa-da ýok da. Şoň üçin beýlençak da şoňa ýagdaýlarda betbaçylyk bolýar, beýçoklar bolýar. Dowrdan şu halkyň ýurtlarda beýin bolýar da. Şoň üçin bir ýüregi ardyp ýa-da bir ýanky beýlenýän hökümet ýok Türkmenistanda. Inni Hudaýberdi gynanýan hökümet bolsa bolmasa da inni döwlet Türkmenistan diýen döwlet bar, Türkmenistanyň hökümeti bar. Ikinji tarapdan inni öňkü ýagdaýlar, öňkü gaz sewdasy hem boljak gal, öňkü gaz girdejileri ýa-ni neft girdejileri hem boljak gal ýaly görnýär. Ikinji tarapdan hereket çäklendirmeler bilen baglykda Türkmenistan daşyndaky ýurtlar bilen gatnaşygy hem belli bir derejede çäklenirdi. Ilaty bolsa adyk gerek, ýaşamak gerek. Umman döwletiň öňünde çynlykay mesele dogruny şu ýagdaýlar Türkmenistanyň ýol başçylaryny bir döwlet barada, hökümet barada
barada, büdjet barada çynlyky oýlanmaga mejbur etmezmi? Yok, o fikirlendirme sebebi birinciden şu yani Türkmenistan hükümeti yok. Bir aşavat rejimi var da Türkmenistan'da. O Türkmenistan hükümeti var. Genelde evet hakiki hükümet bulundu. Onda ayacağımız doğru. Onlar fikirlenir ki onlar şöyle bir çıkırga tapacak olur diye kıyıçılıklarında. Şu kıyadiyatıydı şu aşavatın rejimi. Onlara hiç her hili bir yol tapacak olur yani. Özlerini korumak için. Yöne şu halkı yurda bir yenilik olarak, kovuluk olarak hiç yol gözümüzler var. Inni yurtda emeli gelýän ýagdaý bir tarapdan onlar çaýylbäri ilat garyp düşýär, işsizlik ösýär. Ilatyň çydamaga ýagdaý ýok diýen ýaly pikirler eşdilýär. Käbir ýerlerden protest sesleri eşdilýär. Adamlara da ýaşamak gerek. Adamlar dogrudan hem hiç kimem gaýkylyk galmagy isleýän ok. Ýöne ikinji tarapdan çagalar aç bolsa, çörek bolmasa, un bolmasa, ýağ bolmasa, bir yurtda nähiller bir pikirlenmek zerurlugynyň döremegine iter bermeýärmi siziň pikirinizçe dogrudan bu hiç üýtlemezmi? Bu yani eğer doğrusundaysak da şu hakikatten onların şu hiyade var şu hiyade. Onların şu maksadı şotidir. Maksadı şoti. Onların fikri boyunca şu eğer de halk ne açı garip yaşasa sonuçta da şunların siyasette zaten hiç yani fikirlerle yöne var ya şu kaygısı şu imitsi şu olmamış da sonunda hiç hili kalmadan durmayamış da talep edilmeyemiş. Ama şu siyaset bilen şuna geliyorsa şu siyaset bilen şuna gelen olsa bu siyasetin yanlışlığı belli bolýan ýaly. Sebäbi daşar yurtlardan hem protest sesleri eşdilýär, yurdun içinden hem protest sesleri eşdilýär. Sebäbi adamlar çörek bolmasa, halis ýagdaý bolmasa iň soňunda protestde ýürmeli bolýar. Bir dünya tecrübesinden başka yerlerden belli olup dur. İkinci taraftan hakimiyetleriň hem şu nägilelik belli bir derecede gowşatmaga çalışýanlygy, ferişte gözleýänlygi, hatda beýleki regionlaryň adamlarynyň aýlygyndan tutup olara kömek etmäge çalışýanlygy barada habarlar gelip gowşýar. Şeýlelikde bu kynçylyklar nähile bolsa ýurtda bir özgörüşlügiň döremegine getirýän ýaly. Siziň pikiriňizçe şu ýagdaýda döwlet büdjeti nähile düzülmeli? Guruluşyklar meselesi ya beýleki meseleler artık masçykdadylar nähili adaldylmaly? Birinci eğer de kayışı da bir yurt olsa da eğer de sonra bir kıyıçlık verenlerdi o bir toparlayan halkara kurumaları var. Yani şu mali meseleler boyunca da bayrak meseleler boyunca da ama sonra bir masrafı etmeli. Şöyle Somali'ye duyduğu şöyle böyle nemiz poliyada. Eğer de hakiki şu mesela çözüğün diyeceğim de onu her dakika doğurdu da o mesela çöz poliya arkadaş poliya komik sonra poliya eğer de hakiki çözüğün diyeceğim de. Şunun için öyle son dediğin diyeceğim hiçbir yankı yok. Problem onu çözse oluyor da. Yok yani o son istemediler mi? Ya da olmasa yokman sonra bir şun kuruluşu oluyor. Eğer bölümü nasip yaptı. O sonra da kişilik bir meselelerden çözecek oldu. Oldu. Yeni çok kıyıçlıklar devam ediyor. Arkadaş çöz poliye da onlar doğurdu. Yönlerinde hakikon çözüğün diysin de. Inni Hudaýberda görnüşinden şu wada çenli şu halk näçe garyp bolsa, näçe öz güderany bilen başagay bolsa, ol protest etmek, döwlete, hökümete garşy söz aýtmak, finansygynyň gaça durur diýip inanlan bolsa, indi soňky wakalar halkyň eger gaçsaga düşse öz sözüni aýdyp başlajakdygyny görkezdi. Siziň diýişiňiz ýaly eger çözmek islese hökümet çözüp biler diýäňiz. Indi şu ýagdaýda Saparmurat Niýazow belli bir derejede ýa-da çekilýärdi, geçirimlilik edýärdi, käbir ýeňillikler diýetde meseleler hakiki çözmehdi, halky ağırlaýardy. Indi şu ýagdaýda Türkmen hökümeti belli bir ýagdaýda şu kynçylykdan geçmek üçin käbir oýunlary etmezmi? Saparmurat Niýazow eden oýunlary ýaly, mysal üçin mutçuluk siýasaty ýaly, ýa beýleki populistik siýasatlara ýüzürmezmi Türkmen hökümeti? Ana men ana şeýan gaýtşy bir ýaly bar. Şu birinciden
Türkmenistan'da da hükümet kuruluşu, hükümet bulunduruşu, o hakiki hükümet kuruluşu, hükümet bulunduruşundan o hepsi yasama. Şunun için her kıyafette de var, her kıyafette de o benim fikrimce. Yine de şöyle yaklaşık Niyazi'nin doğrundaki yerli yönü aldım yolda çıkarılmak adında. Yöne eğer de hakikaten onu çözecek olsan onu yol tapılıyor. Onu yol tapmak oluyor. Eğer de hakikaten aydın şu ne için son yıllar, 30 yıllar dediği oluyor ki şunlar siyaset devam ediyor. Sebebi sonra halk hiç vakit karşılık göstermedi. Her yerde beğendir yani şu ne olsa da halk öz hukukunu talep et başladı da o. Şunun için mümkün. Her bir büyük üstbaşıklar mümkün deyip fikir edeceğiz de. Hormatly dinleyijiler, bu Hudaýberdi Orazyň pikiri daşary ýurtda ýaşaýan türkmen ykdysatçysy Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olalky başlygy. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlary bar? Bize ýazyň, telefon edin. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonunuza yükleningizden sonra petiklenen Şoltanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail uguradyň. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz owan sanna habarçymyz Saýmerdan uly Murady. Saýmerdan uly gelip ogşan habarlara görä Demirgazyk owan sanny türkmenleriň ýaşaýan ýerlerini harba operasiýalaryň alınıp barlaýanyny gaýdylýar. Şu barada soňky maglumatlary berseňiz nämeler bolup geçýär goýardy? Demirgazyk Owaňsan Jowzan welaýatynyň Türkmenistandan çäkleşýän sebäplerine umumyň talibanlar ýetilýär diýerdi. Misal üçin aýtsak, Garkyn Hamyat etrapları. Şol iki etraby Owan güýçleri jeňçilerden täkledi. Ondan soň onuň goňşulygynda ýerleşen Meňejik Murdiýan etraplaryna geçdi jeňçileri täklemek üçin. Häzir şo Murdiýan Meňejik atly etraplarynda harby operasiýa dowam edýär. Harby operasiýa başlandı. Ençeme ovalar jeňçilerden arasalandı. Murdiýan we Meňejik etraplarynda. Emma şol harby operasiýanyň dowamında asuda iratada köp ziýan ýetdi. Jeňlaryk atly sebäpden bir uldepe dip owasynda Owan harbileriniň hawa güýçleri bir 3 ýa bomba oklady-da, ýokardan bomba oklady. Şo ölüm has güýçli bomba bolanyň üçin 3 huly 3 sem goýran boldy. Şonda bir 12 huly adam, çağa aýal helak boldy. Türkmenlerden elbetde emmesi. Şol harby operasiýanyň geçirilýän ýerleriniň hemmesinde türkmenler ýaşaýar. Umumyň dünýäli türkmenler ýaşaýar. Bir ýa iki owa başga halk bolany hem başga hemmesi türkmenler de. Şu türkmenler ýaşaýan owalaryň hemmesine öň jeňçiler ýetilýär diýerdi. Häzirem şol owalarda olar bukunup halkyň üýjaýlarynda asuda iratyň parahat iratyň üýjaýlarynda bukunup halky kalkan edinip owan güýçlerine garşy öreş alyp barýar. Indi şu halk ortada galyp helakçylygy uçurapdy, köp kynçylyklar düşüpdi halkyň ýagdaýyna. Şu orada aýynda hemen bir tarapdan korona gorkusy, belki tarapdan orada aýynda şu harby operasiýa halk köp gynamalara duçar boldy. Häzirki ýagdaýda şu harby operasiýa sebäp. Saýmerdan uly indi bu asudy ýylatyň goraw üçin bu çäreler görülmeýärmi ýa-da adamlar bu bolan betbalçylyk bilen bagly nähili reaksiýa bildirdiler? Ýylat nähili garşarly bu betbalçylygy? O dogry ýatlyk şol ýylatyň şu betbalçylyga garşy reaksiýa bildirip Jowzan welaýatynyň häkimligine bardylar. Din we şu günem ýüzlerçe adam şol häkimlige welaýat häkimligine baryp nägelerini bildirdiler. Şo owan güýçleri mena biziň üýlerimize asuda ýylatyň üýüni bombalýar diýip ýene o ýerde bir kynçylyk çeýle. Talibanlar halkyň üýlerinde tena alyp murday gurşap halkyň şo harby postlar gurşan halkyň üýlerinde. Şo halkyň üýlerinden
owan güýçlerini nişana alýardy. Şonuň üçin hem owan güýçleri mejbur galyp asuda ýatyň üýlerinden bombalamaga mejbur galýar. Şeýle ýagdaý şu otýar. Talibanlar halky kalkan edilip otyp asuda ýaty parahat ýaty özlerine kalkan edilip şu çağalary, aýallary kalkan edilip şu parahat ýatyň ýaşaýan ýerlerinde fena alan. Şonuň üçin indi olary eger şeýerlerden haklajak bolsa halkadam şol esasda ziyan ýetipdi. Ýani halkym intime oturman vilayet häkimligine bardylar, insan hukuklaryny goraýjy guramalara ýüz tutdular, hatda Birleşen Milletler Guramasynyň idaralarına ýüz tutdular. Şu mesele bilen bagly mana şeýle ýagdaýlar bolýar. O wagtda insan hukuklaryny goraýjy gurama bar, olan öz başda gurama şol guramadan denýe geçip başlady. Bu nähil ýagdaý boldy, nädip bu asuda ýaty ziyan ýetdi. Halkym intime oturan ýok. Dogry. Indi bu Owgan türkmenleriniň okugly sowatly adamlary bu mesele bilen bagly nähil reaksiýa görkezdiler. Sebäbi dogrudan bir çylşyrymly ýagdaý döräpdir. Jeňçiler asuda ýaty özüne galkan edinýär. Ikinji tarapdan olara garşy Owgan güýçleri aýgytly herekete geçipdir. Indi şu arada asuda adamlardan ýetgileriň adalmak üçin Owganstanda ýaşaýan sowatly bilimli adamlar nähil reaksiýa görkezdiler. Olar bu mesele bir başgalardylarmy ýa olar seslerini çykaranokmy? Onların seslerini çıkardı. Afganistan sadece türlü şu mekanizmleri var, guramaları var. Afgan Türkmenlerinin sol guramaların yol başçıları her devlet idaralarına insan hukuklarını koruyucu guramaları yüztüp şu ýagdaýlary olara bildirdiler. Mana şeýle ýagdaý boldy. Mana zulüm bolup dur, halkyň üstüne jepa boldy. Asuda ýaty mana şuňan gynagy ýagdaýy düşdi. Halkyň üstüne bomba bolup durdy. Çedip nägiliğini bildirip bardylar. Hem idaralary tutdular, hökümet idaralaryna yol başçyly, hatda paýtaht kabylardan barıp sol hökümet idaralarına aýtdylar. Şeýle ýagdaý boldy. Şunu öňüne almak üçin siz çäre görüňdi. Esasy kynçylyk şeýerde iki tarapam indi şu owalarda gidip durdy. Uruş. Halkyň üýjaýynyň üstüne gidip uruş. Taýdan Talibanlar şol kalkan edinip pena alan, onun bärdinin hökümet güýçleri baran, şu owada uruşup gelip barýar. Halk gaçyp çykmaga mejbur galýar. Halk gaçyp çykdy. Köp adamlar owalardan gaçyp çykdylar, owalardan gaçyp çykyp Aksu şäherine geldiler. Şoğan şäherine, Madar Şerif şäherine gelip yerleşdirdiler. Her kim bir tanış birisine ýa bolmasa bir lägerlere gelip yerleşip oturýarlar. Häzir şu göçlük dowam etýär. Köp adamlar göçüp çykdy owalardan. Çünki o taýda iki tarapym ýaragyldy. İki tarapym raýat adamlar ýeni bolup duran ýok. Olar hiç täzelemän. O Talibanlar sen bir ýerde bir pena almadysan onda oka taýa olara bildirip dünyada sen karşılık bildirdin. Şonuň üçin diňe çykmak çäresi başga çäre galmaýar. Soň söýdip çykdylar. Köp adamlar çykyp başlady. Häzirem çykmagynda dowam etdi. Owalardan gaçyp bosup getirdiler. Şeýmerdanlyň bagışla söýdüňi böleýin. Indi bir pazgaly ýagdaýlar Ramazan aýyna soňlan birlikde de orada bayramyna gawat geldi. Adamlar bir ýere toplanýarlar Ramazan aýynyň soňunda. Indi ikinji tarapdan bolsa bir koronavirus derdi we meselesi we adamlar şu ýagdaýda şu bayramçylyk bilen bagly özlerini keselden dertten gorumak üçin nähil çäreler görýärler. Bu arada bir habarlyk işler geçirilýärmi adamlaryň arasynda? O indi düşünýärler ki indi orada bayramy bellenýär. So aýt diýilýär berdi. So orada aýt bayramy bellenýär. Şonuň üçin indi orada aýtlar olaryň indi bozuldy. Orada bayram bolmaýar. Uruşup duran üçin halkym soň gaçypdylar da bosguna adamlar bayram getiripdiler. Bayramda da adam ýok, hiç adam ýok diýen şol öz janyny gutarıp çykardylar da. Şeýle ýagdaý şertler başyna düşüpdiler. Orada bayram zat hem ýadyny çykdylar. Diňe öz janyny gutarmak bilen meşgul bolýar halk hazır. Şeýle bir şertler başyna geldi. Şu Demirgazyk Owgandan hususan Gürcistan welaýatynyň meňejik we Murdiýan etraplarynda ýaşaýan türkmenleriň başyna umuman türkmenler umum kynçylykda o ýerde aga suw ýetmezligi bar, başga da türlü kynçylyklar bardy. Onuň üstüne de Owgan güýçleri gelip ýeňçilere garşy harby operasiýa başlady. Bu harby operasiýada asuda ýaty häzir çekdi. Köp adamlar öldü, gitti. Hatta ayal çağalar şu ısı havada çıkıp kaçıp piyada suara bacak yerinden bilmem şu odan her yere kaçıp bu şellik öz canını kurtarmak bilen de şöyle kıyın şertler başına düşüp dur. Hormatly dinleyijiler, Owganstanda habarçymyz Şaýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen Hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip gotarýar. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.